Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Hamden kesiran tayyiben mübareken fih. Elhamdülillahi adede halqihi ve rida nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatih. Allahümme salli ve sellim ala abdike ve nurike habibina şefi'ina mevlana seyyidil murselin imamil muttakin emiril enbiya sultanil evliya şefi'ina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. La es'elukum aleyhi ecra In ejriye illa ala Rabbil alemin. Allahümme veffikni li beyani ma yehtacul hadirune ileyh ve ma yasluhu ahvalehum. İlahi ente maksuduna ve ridake matlubuna fe'a'tina kullena mehabbeteke ve ma'rifetek. Beýik Allah tebaraka we taala hemmäňiziň taat-u ybadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy, Hudaý üçin oturyşyklar we mähebbetleriňizi, tamam duaýy heýrleňizi lutf-u keremi bile kabul edip-de, hemmäňize il-gün içeriňiz, dost-ýaryňyz, kowum-u hyşyňyz, ene-ataňyz, Ogul-gyzyňyz dünýä we ahyret saadet, gönenmek, ýüzi aklyk bersin inşallah. Hudaý Taala ýurdumyzy parahat edip, Watanymyz emniýet bolup, ulamalarymyz we milletimiziň agzybirliginde dinimiz, dünýämiz azatlykda ýaşaýlyň inşallah. Inşa-Allah, bi gijede Beýik Päk Allaň köklemegi bile Pygambarymyz altmyşlanjy ýaşa gireniniň deslapky wagty geçen hepdelerde Pygambarymyz omra gidipdi. Solh edip, omre edip bilmäni sahabalary bilen 450-500 kilometr yza gaýtdylar. Emma bi gijede Gazweýi Haýbar, Gazwete Haýbar, ýagny Haýbar diýen şäher ki tamam gal'adan doly we içi şu durşuna ýahudlardan doly, şoňa gaşyn Resulullah aleýhissalatu wessalam ugramakçy bolmagy. Medine-i Münewweräň 170 kilometr gaýra tarapynda bolan Haýber şäheri ýehudiýetiň merkezi bolan şäher. Inşaallah bir gijede Haýbara Hudaý köklediginden Haýbara ýetip, şo şo gürrüň şo tada galar, emma arasynda beter bir hususan hanabadalarymyzda Bir zindigimiziň içinde hakykatan bir gerek dersler bar, aýtmany geçsek ýoluk boljak, gelşiksiz boljak. Inşaallah bu gijede bireme nesihaty, bireme armaly dersleri içerlemizede bile eşitdirip, gowy düşündirip almaly derslerimiz bar, Hudaý köklediginden hyzmatyňyza ýetireris inşaallah. Zekera Ibnu Ishak enneha kânet fil Muharrem mine's-senetis-sâbi'a ba'de'l-avdet minel-Hudeybiye. Pygambarymyzyň ýaşaýşyny aýtmakda bütin musulmanlaryň imamy bolan Ibnu Ishak. Biziň meselen mezhep başymyz halal-haramda Imam Ebu Hanife dälmi? Şonuň ýanak Resulullahyň ýaşaýşyny aýtmakda imam bolan Ibnu Ishak diýen adam. Şol Ymam Ibnu Ishak aýdýar, Resulullahyň ýaşaýşynda hemme kişiden baş bolan şi Haýbar urşy Hudeýbiýeden gelenlerinden soňra. Ýagny Pygambarymyz omre etjek diýip omre bolmany ýene Medine-i Münewwerä gelenlerinden iki aý soňram boldy diýipdir. Pygambarymyz altmyşlanjy ýaşa girip Mäherrem aýda bolan zat, bolan wakyýa. Haýbarda bir gysgajyk bir mukaddemeler ýahudiýetden doly. Ol ýahudiler kim? Iki-üç aý mundan ozal geçendir, Jengi Ahzaby döreden millet. Her kim Pygambarymyzyň aleýhine uruşjak bolsa, Yslam we musulmanlara ters boljak bolsa, şolara Haýbaryň hurmasyny saňa bereýli, miwe bereýli, pul bereýli, siz jeň etseňiz bolýa. Aýny şu zamanyň ýahutlary-da. Ki dünýe bilýä şolaň habasetini, nejis millet, biderek millet, hokgaly millet, kezzap millet, allançy millet, bihaýa milletdigi şu mahalla kafir musulman bir bilýän bir milleti ýahud milleti. Oňam şo tada Bir Haýbarda oturan bir myzahym milletmiş ki musulmanlara emniýeti behem urýan millet. Her lähze musulmanlara bir hatar millet. Hatda barnamalary-da beter känmiş, Resulullany öldürmek üçin terror etmekden çürim her forum barnamalar goýýanmişle, Inşaallah öwde bir niçe wagtdan geler, hatda Resulullajan Haýbary feth edenden soňram-da Pygamberimize sem berip öldürjek bolýarlyş ýahud milleti. Beherhal, ozalda geçendir, niçe pygamberleri öldüren millet bu ýahud milleti. Indi pygamberimiz sahabalary bilen Hudaýbiýeden gelýärler, Medine-i Münewwerede iki aý galýarlar. We teferragal muslimuna ba'de sulhil Hudaýbiýe li tasfiýeti hataril ýahud fi Haýber. Iki aý geçip-geçmäkä, Haýbere gaşyn ugraýlyň diýip, Pygamberimiz sahabalaryň arasynda gürrüň bolýar. Eý, musulmanlar! Hususan, jowan dost! Şular aýlykly-gürlükli, aýlykly-güllükli zähmet çekýärlermiş şular. Bir ýerden aýlyk gelýärmiş şular. 500 kilometr ýaňy iki aý mundan ozal 450 500 kilometr omra etjek diýip, bir aý ýarym zähmet boldy. Gelenlerinden iki aý geçipdir, indi 200 kilometre golaý gaýra tarapa Haýbere gitjek diýipdi olar. Eý, nagat zähmetler kän şu bendede. Eý, şulaň oglan-uşagy ýokmuşmy? Barmyş. Şulaň öwlatlary, zenanalary ýokmuşmy? Barmyş. Şulaň el-aýaklary, göz-gulaklary biz ýalymyşmy? Elbetde biz ýalymyş. A sen fakat şuny aýdyp biz şu gün goýsak-da boljak. Iki aý geçipdir fakat Hudaýbiýeden gelenlerine. Ýadap, haýallap, indi bize ölinçäk bolar diýämaly. Pygamberimiz Medine-i Münewwerä gonandan ýedi ýyl geçip barýar. Tagryban alty ýyl bärde işleri şüjrek zähmet. Alty gün nä-ha? Alty sagat dä-ha? Alty aý dä-ha? Alty ýyl bäri tamam şüjrek zähmetler-de. Indi näme etjek diýipdi ola? Indi Haýbary arassalajak diýipdi ola. Eý, inkar, bu haýýada sübürdik, arassaladyk, indi o haýýady sübürip arassalaýly diýen ýanak. Bulaň zähmetleri, eý, sübürgiç bilen arasslamaly däl-ha, gan bilen arassalamaly. Oglan şony äkitmeli-ha bul adamlar. Ýagny barýärler, zenanalarymyz dul galar, oglan-uşagymyz ýetim galar diýip barýärler-ha bular. Eý jan dostlar, eý musulman doganlar! Hin megu ferda ki ferdaha güzeşt, ta bi kulli neguzerad eýýame keşt. Hin megu ferda ki ferdaha güzeşt, ta bi kulli neguzerad eýýame keşt. Aý ertir men-de dine zähmet çekerin. Ýa indiki hepde gelsin, ýa bir tätilat gelsin. Ýo bir işim dogrulansa ýadymda bar men bir dinden üçin zähmet çekjek. Haçan tamam bolmaz şu gürrüň özümizden çürim. Hudaýy ulukan nesihatçy. Hemmämize, jowan, ýaşuly, ýaş kiçi, miýansal, garry hemme kişä, zenana, erkek. Nädire şu gürrüň üstünden geçeýin. Haýbere barypdyrlar, jeň edipdirler, musulman edipdirler, gaýdypdyrlar diýip tamam edeýlimi şu gürrüňi. Iki aý bolupdyr, istirahatlary häzir kamyl bolana, Haýbar arassalaýyn diýip otyrlar. Eý, bulaň nagat gaýratlary ýokarda. Eý, bulaň nagat himmetleri ýokarda. Eý, bular perişdemiş ki bu adamlar. Bular musulman doganlar. Bir hakykat nesihatlar şular. Bular Kur'ana kary mişdikler, Kur'an okyýan mişdikler, amal edýän mişdikler. Wal asr, innal insana lefî husr, illellezîne âmenû ve amilu's-sâlihâti, yzy, ve tewâsav bil-hakky ve tewâsav bis-sabr. Muny fakat hatym okyp, döwre goýup, ýa öwredip, ýa okyp goýmaýanmyşjykle, okuýakana şony amal etmeden çürim, el-aýak, janlaryny, mallaryny orta goýýanmyşdykle, ki Allah Tagalaň kelamy, We ynsanyň saadatinden çürim, ynsanyň eýesi, ýer-gögüň eýesi, älem-jahany döreden Beýik Rabbymyz Allah Tagalaň buýrugy we elbetde şoň içinde gönenmek bardyr diýip-de amal etýänmişdikler. We tewasaw bil hakky we tewasaw bis sabr. Gysgajyk manasyny gör, Çyn adam gönenjek bolsa imany bolmaly, ameli salyhy bolmaly, dogry hak gürrüň bilen biri-biriňe tabşyryşyp durmaly, sabyr bilende tabşyryşyp durmaly. Bikar oturmaly däl. Her kim şuny etmese, Allah and içipdir, şol adam husranda zerer çekdi, dünýesinde-de puç boldy, ahyretde-de puç boldy. Hudaý aýtýar, Kuran aýtýar, öz bilýän suraňyz Sure-i Wel-Asr aýtýar. Şoňa amal edipdirler. Bular okypjykda ruhuny bagş etdik diýip goýmaýanmyşdyklar. Näçe sura, aýa okyp, palanjanyň ruhuny bagş etdik diýip goýmaýanmyşdyklar. Öz ruhuna siňdirýänmişdikler. Onda orta düşüp-de amal etýänmişdikler. Be her hal geçeýin-dä üstülerinden. Indi Haýbere gitjek diýip durlar. Oglanyň uşaklaryny goýup, zenanalary dul bolsa bolamaly her lähde, hiç gorkulary-da ýok ondan, oglan uşaklary-da ýetim bolsa bolamaly. Birje gürrüňde aýdaýyn, bir dagyga-da bolmar. Her kim zendigisi özüne diýip özüni aldamaýan müşdikler. Şu zamanda heleý erkegiň arasynda entek Adamyň aýtýan kepidir ha. Ahuna rebti ýok ki biziň zendigimiz, palanyýa rebti ýok ki, her kim öz gününi özüne. Onda wal asryny Kurany Kerimden aýyrsyn. Eger musulman bolsa. Eger Allaha imany bar bolsa, Kurany Kerime imany bar bolsa, hawa mende Muhammet pygamber kabul etýän, mende Allah Taala imanym bar diýen adam bolsa, kofr keleme keplagama. Nebsiniň ugruna gitjek bolup-da, şeriaty inkar edip, Allah Tagalaň buýrugyny inkar edip-de, kafir bolup dünýeden geç agam. Pygambarymyz aýdypdyr, ahyr zamanda heý fitne kän boljakdyr diýipdir. Adamlar bolar, ertir bilen turanlarynda musulmandyr, agşama barýançalar kafir bolup barýandirler. Agşam ýatanlarynda musulmandyrlar, ertir turýançalar kafir bolup turýandirler diýipdir Pygambarymyz. Şoň içine gir agam-aý diýip. Şoň içine giragam aýdyň. Ýöne döwregimizdäki adamy güldürjek bolup, şoň kepine gulak asyp, hulasa, bu adamlar her kim zindigisi özüne diýmändirler. Resulullah jan ýanyndaky ýoldaşlary bilen ýörüň indi Haýbara, yslam girsin, Alla girsin, zindigilerine gönenmek girsin, dünýe ahyretiň saadeti girsin, her kim öz güni özüne bize räpti ýok diýipdi gyşaryp ýatmandyrlar. Ýatmandyrlar. Çyn Kurana amel etýänmişdikler. Şulara bir hakykat gürrüň, oň galany her kim özi özi biler we her kimde päline görä-de tapýandyr. Geleýliň Resulullah janyň gürrüňine, Heýf ke wagt dar, men Resulullahyň ýaşaýşyndan çykmaýyn, Haýbere gaşyn gitmekçi diýip, sahabalaň arasynda gürrüň bolupdyr. Eh! Sahabalaň içinde Medinede kim bar? Munafyk bar. Ýagny näme? Daşyndan ynanýa, mesjide gelýä, jumga okyp durlar, içinden kafir. Derrew name iberipdirler ogrynça Haýbara. Eý ýahudylar, hawasyňyz jem bolsun, Muhammet gelýä size gaşyn. Heý orak bek baglaň galaňyzy diýip. وقد قام المنافقون يعملون لليهود فقد أرسلوا إلى يهود خيبر إن محمدا صلى الله عليه وسلم قصدكم فخذوا حذركم Name ýazypdyrlar. Muhammet aleýhissalatu wessalam size gaşyn ugrajak bolýa, heý bir özleri-de az gorkup-da ýörmäň diýipdirler. Heý bir az milletdirler. Mynafyklar Medinäň içindäki adam. Teýýar boluň, habardar boluň. Şol mynafyklaň özi, şol mynafyklar ýahudmyşdykmaý şu ýahudilere nama ýazýarlar. Ýahud dälmişdikler. Onda-da nama ýazypdyrlar. Onda-da şolara gaýgymyşdyk şo. Şu mynafyklara Medinäň içindäki daşyndan musulman, eý jan doganlar, nagat derseý bu gürrüňde. Her gaýsy bir derýa içine girip ýöne ýüzüm urup oturmaly, fakat özümizden çürim ders diýip. Şu Medinäň içindäki mynafyklar nama ýazýar ýahudylara ki Muhammet geljekdir aleýhissalatu wesselam habardar boluň hawasyňyz jem bolsun diýýär. Şu mynafyklara näme peýdasy bar şuň? Biz bilen hem din diýer ýanak, bular-a özleri-de ýahudide. Näme peýdasy bar şuň? Hiç. Adam habis bolsa, adam zanny ýaman bolsa, adam nejis bolsa, zereriň bary zererdir-da diýip, görenine zerer ýetirip bä-dä. Meger türkmen aýtmaýarmy? Ýagşydan şerafat ýeter, ýamandan kesafat diýip. Eýni hem şo-da. Ýamandan kesafat ýeter, ýagşydan şerafat. Ýogsa şu mynafyklara repti ýok ki Medinäň içindäki mynafyklara. Derrew nama ýazyp adam ibertdirdiler. Tüýs bozgak adam, tüýs bir hapa adam, tüýs Hudaýdan, pygamberden habary ýok adamlaryň edýän işleri-de. Gürrüňiň yzyny alyp gideýliň. Elhasyl, A'lana Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem en la ýahruja ma'ahu illa ragibun fil jihadi. Rasulullah jan Medine-i Münewwerede elam edipdir, Beýläk baryp, Hudaýbiýäňki ýanak, omre etmek ýanak, jeň bolsa-da bolamaly, bolmasa-da bolmaly däl, däl diýipdir. Hökmän öwde jahat bar, her kim jahada teýýarlygy bolsa gitsin diýipdir. Her kim jihad etmege, janyny orta oklamaga teýýarlygy bar bolsa gitsin diýipdir. Äý şuň üstüne bir gürrüň bolupdyr şada, sahabalaň biriniň üstüne. Magazi diýen kitapda bar. Ebu Hanifäň şägirtleriniň zamanynda ýazylan kitap, 1200 ýyl mundan ozal ýazylan kitap. Magaziýe Wakydy diýip aýdylýar. Şonda bir gysgaja bir gürrüň bolupdyr. Ýöne bir-de şo durşuna ders-de. Göreýliň näme gürrüň. Pygamberimiz-a elam edipdir. Palan wagt ugrajak, her kim jihada teýýarlygy bar bolsa, janyny orta oklamaga amadygisi bar bolsa gitmeli diýip. Hudaý üçin, din üçin, ynsanlar bendäk düşüneýliň. Ynsanlar adama ýykylandan Allaha ýykylsyn. Ynsan dünýäň zyndanyna giriftar bolandan, ynsan Allah Tagalaň yşky azadylyga çyksyn diýip, her kim gitjek bolsa, teýýar bolmaly diýipdir. We jaa Abu Abas fekale ýa Rasulallah ma indena nefakah we la zadun we la thawbun ahruju fihi. Bir garyp sahabalaryň biri Pygambarymyzyň ýanyna gelipdir. Ol Pygambarymyz bilen omra giden sahaba. Äh, çyndan jihad etjekmişdik. Beter garypmyşdyk özi. Ýa Resulallah, janym bilen gitjek diýipdir. Idilli eginbaşym-da ýok, ýanymdan alyp gider ýanak iýip-içgim-de ýok. Aý, özüme eginbaş tapanym bilen ne, özüm bilen iýip-içgi alyp gidenim bilen ne, oglan-uşagyma goýar ýaly zat ýok öýümde diýipdir. Näme etsemkam diýipdir. Galasym-da gelenok diýipdir. Fe'a'tahu Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem şukaýkaten sunbulaliýe. Oňam Resulullah jan öýünde bir uzynrak, syny ulakanrak bir köýnek barmyş. Şony ýaňky hezreti Abu Abese beripdir. Gel seňki bolsun şu köýnek diýipdir. Feba'aha Abu Abas bi semaniyeti derahim febta'a dirhemen dirhemeyni temran we tereke li ehlihi dirhemeyni we bta'a burdeten bi erbaati derahim. Köýnegi alyp derrew bazara äkidip satypdyr. Sekiz dirheme. Iki dirhemine özüne alyp gitmäne hurma alypdyr. Iki dirheme-de öýünde goýupdyr. Gerek zadyňyzy alyp durarsyňyz biz gelýänçä. Dört dirheme-de bir sadaja bir köýnek alypdyr, şoň bilen-de jahada gaşyn çykyp gitmeli. Heý, munuň garypdygyny! Yzyny görsen-aý. Oham. Sahabalar Pygamberimiz ugrapdyrlar, gije ugrapdyrlar özünde. Eý bulaň zähmetini! Gije ugrapdyrlar. Eý bulaň zähmetini! Ömrümizde bir şo dere zähmet çeksek, ýüregimiz ýarylyp öljek. Nagat biz dinden çürim zähmet çekipdiris diýip. Febeýna Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem fit-taryk iz ebsara Eba Abes. Oham ýolda barýarkala Pygamberimiz o öwden Ebu Abesi görüpdir, ýanyndaky sahabalaryna aýdypdyr, Şol öwden barýan kim şo diýipdir. Oham sahabalar aýdypdyr, Ol Ebu Abes-da diýipdirler. Aham pygamberimiz aýdypdyr, şony saklaň diýipdir, bir şondan bir gürrüňim bar şoň bilen diýipdir. Aham Ebu Abesi ýortyp baryp saklapdyrlar. Aham aýdypdyrlar, Resulullah aleýhissalatu wessalam seň bilen işi bar diýip. Ebu Abes näme diýýär? Feedrakuni fehabisuni feahadeni ma tekaddem we ma teahhar we zanantu ennehu nezele fiyye emrun minessemai. Oham baryp meni sakladylar Resulullah seň bilen işi bar diýdiler. Ýüregim agzyma geldi, hä men bir zat günä edipdirin, asmandan bir maňa aýat indi, men biabraý bolapdyryn-ow diýip, hem geçenimi pikir etýän, hem geljegimi pikir etýän, meň ýadyma bir biderek zat düşädimikam, men bir günä zat edädimmikam, ähli bir uly gaýgy boldy maňa diýip. Oham durdum tä Resulullah jan aleýhissalatu wessalam nur weli geldi ýanyma we sorady, Aýneş-şukaýkatulleti kesewtuka? Hany men saňa beren köýnegim ýok-da diýipdir, geýmändirsiň-ä diýipdir. Hany men saňa düýn-öňňin bir köýnek beripdim, geýmänsiň. Hazreti Abu Abes aýdypdyr, Işläp ýören, zähmet çekip ýören, ýa kargerlik, ýa bazara gidip ýören, ýa hulasa, oglan-uşagymy hor goýmaýyn diýip, zähmet çekip ýören adama-da yza berýän zenana Hudaý üçin gulak asdyň. Hudaý üçin gulak asdyň. Hudaý üçin gulak asdyň. Hany diýipdir, men saňa beren köýnegim ýog-a diýipdir. Onda ol aýdypdyr, Ýa Resulallah diýipdir, zadym ýokdy, ozal-da aýtdym, men bir garyp adam diýip derrew satdym. Iki dirhemine hurma aldym, iki dirhemini öýde goýdum, dört dirheme şu geýip berenimi aldym-da diýipdir. Resulullah jan näme diýipdir? Aleýhissalatu wessalam. Fadahika Resulullah. Gülüpdir Resulullah jan. Wa kala, Ente wallahi ýa Aba Abas. Wa ashabuka minel fukara. Bir teberrüken okaýyn. Wellezî nefsî biyedihi, lein selimtum we iştum kalilen, leyeksuranne zâdukum, we leyeksuranne mâ tetrukûne li ehlîkum, we leteksuranne derahimukum we abidukum. Ahyry, Wa ma zâke lekum bi haýrin, wa ma zâke lekum bi haýrin, wa ma zâke lekum bi haýrin. Eý, Abu Abas diýipdir. Çyndan sen Allaň gowy görýän garyp bendelerinden-ha sen diýipdir. Eý, Abu Abas diýipdir. Bu günler geçer diýipdir. Inşallah ýaşasaň görersiň. Hudaý ömür berse görersiň. Bireme öwräp gidersiň, sen beýleki ýanyňdaky garyp ýoldaşlaň pully-pully adam bolarsyňyz. Oham bir ýerik jaha degdeňizde öýüňizde dagy kän mal goýarsyňyz. Özüňiz bilen-de iýip-içgi kän alyp gidersiňiz. Hatda öýüňizde hyzmatkarlary dagy-da tutarsyňyz. Wa ma zaka lekum bi haýrin. Ýöne şonda ýadyňa sal şu kesimi, şo günlerde gudraty imanyň şu günki gün ýaly bolmaz ýöne diýipdir. Ýöne şo günlerde gudraty imanyň, ruhanyýetiň, dinden çürim yşkyň, Allah Tagaladan çürim mähebbetiň şu günki gün ýanak bolmaz diýipdir. Ve ma zâke lekum bi haýrin. Şoň gapdalyňdan asyljaň kän bolar diýipdir. Resulullahyň sözi. Sahabalaryna berip ýören bir hak gürrüňleri aýdypdyr. Nesihatlar aýdypdyr. Iman gürrüňleri aýdypdyr. Ynsanyň hakykat ruhanyýetini aýdypdyr. Bizlerden çürim ders beripdir. Eý şu zamanda şu jamiäň içinde ýaşap beren mu'min musulman doganlar! Biziň il-günümize şu mahal bir dert bolup, bagyşlaň, hakykat dert belki bir heläk etýän bir merizçilik bolup, hatda düşünýän-düşünýän ene-atalaň dagda ýüregine giren bir derdiň biri näme? Gyzyny gelin edipdir. Ogluny örüpdir. Ulkan adam bolupdyr. Musulmançylykda ýaşapdyr. Ýa görseň zikr edip beren adam, Kuran okyp beren adam, Kuranlar okaýan adamlar. Emma Resulullahyň hakykat ýaşaýşynyň gürrüňi bolanda, emma Kurany Kerimiň hakykat maksadynyň gürrüňi bolanda, emma Kurany Kerim nämeden çürim inenliginiň gürrüňi bolanda, emma şidir zat barada hakykat amal etmeli bolanda, bu zatlar bilen işi ýok. Güýä Kuran okymaýan adam ýaly, güýä eline tesbih alyp, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Ekber diýmeýän ýaly, gyzy bilen adamsy barada gürrüň bolýar, dünýä malyndan çürim. Nämäň üstüne? Gowy gulak asyň. Meň öýüm, seň öýüň, oň öýi däl. Jan doganly, hemmämiziň öýümizde dert bolup dur şu. Näme gürrüň? Bitin ynsanlaň ýaşaýşy Hudaý ýatdan çykypdyr, halkyň öýüni gözlemeli. Halkyň öýüniň maşyny bar, biziňki ýok. Halkyň öýüniň perdesi, halkyň öýüniň mobili, halkyň öýüniň oturyşy fakat gün şo bolupdyr-da. Näme diýip beýle bolmaly? Meger biz halkdan çürim ýaşaýasmy? Eý, ene-atalar, ogul-gyzymyza Hudaý üçin düşündireýliň-dä. Eý, ene-atalar, Hudaý üçin äwwel özümiz düşüneýliň-dä şuňa. Beýtdirip özümiz we ogul-gyzymyzyň zindigisini, aramyşyny beham gurmaýlyň-da. Kaş, şu gelinler, gyzlar, oglanlar, hanabadalar aglaşyp narahat bolup hüjrä deň urulýanlygyny ştada goýup, aýfonda goýup-da, Hudaý üçin hemmäňize eşitdirilip bolýan bolsaýdy. Hemmesi nämäň üstüne? Fakat dünýä malyndan çürim. Näme diýip biz ogul-gyzymyza düşündirmeli-dä? Näme diýip äwwel özümiz düşünmeli-dä? Hudaý berse şükür etmeli, bermese sabyr etmeli. Dünýe maly elimizde bar bolsa şükür etmeli, ýok bolsa sabyr etmeli. Şu bir din gürrüň dälmi meger? Hudaý gürrüňi dälmi şu? Musulmançylyk gürrüňi dälmi şu? Nädip ol boýdaşyň öýüne gözümizi tikmeli? Näme diýip ol garyndaşynyň, ol ýakynynyň, aýal doganynyň öýüne göz tikip, we şoň üstüne zindigiler dargamaly? Akyl şuny aýdýamy? Ylym şuny aýdýamy? Sowat şuny aýdýamy? Elim şuny aýdýamy? Näme zat şuny aýdýa, hiç zat aýtmaz muny. Ylymda, sowatda, mantykda, insafda, wyždanda, Kuranda, Hudaýda, pygamberda näme aýdýa? Är heleý, öz aramyşyňyzy gözläň, öz mähebbetiňizi gözläň, öz süýjüligiňizi gözläň, halkyň gününi görüp zindigini beham gurmaň. Şu gürrüňi aýdaňda-da, ýok men halk bilen işim ýok diýýä. Ýüreginiň eteginden şodur şda halk bilen işi bar. Aldaýa utanmanyna. Hemmesi şol başga biri meň öýüme gelse, ýa boýdaşlary, ýa dosty, ýa garyndaşy öýüne gelse, hä seň öýüň bijiremi häzirde diýerimka diýip utanyp, razy-da şol adamsyna zulum etmäge, ezýet bermäge. Dogry zad-a däl. Zulum zat, haram zat. Bijirek ezýet berýän adam, Hudaý aýdýa, pygamber aýdýa, men kim bolup durun muny aýdar ýaly? We maňa meňzeş geýim selleli sakgally kim bolupdyr özünden aýdar ýaly. Allah aýdýar, Kuran aýdýar, din aýdýar, pygambar aýdýar. Ol adam dünýesinde-de aramyşy ýokdur. Mydam dükdere gatnap aram baş gursatyp gezer. Gabrynda-da aramyşy bolmaz, kyýamadynda-da aramyşy bolmaz ol adamyň, goşa zenanaň. Resulullah jan näme diýip otyr? Ýene şu günki günüň gowudyr, imanyňa gaýym bolýanyň. Ertirki gün bir gün bolar, malyň köpeler, yrsgalyňyz köpeler, il-günüň köpeler, ýöne şu günki gün imanyňa tapmarsyň diýipdir. Näme fakat hekaýa bolup galmalymy bular? Hä, ahun garypçylygy öwüp otyr. Garypçylyk öwlenak, garypçylyk ulkan dertdir. Gürrüňşi sada, işläp, zähmet çekip beren adamsyna, bilýädem zähmet çekip oty, ýalandan şikaýat edip, günde gelende ýanyna narahat bolup oturmasyzlyk. Şoňa Alla kuwwat bermek, şoňa kömekdeş bolmak, şoňa ugurdaş bolmak, şoňa dogaçy bolmak we yzaly kep aýtmasyzlyk halkyň zindigisini orta oklap, halkyň maly-mülküni orta oklap, adamsyna we hanabadasyna ezýet bermesizlik. Bu bir açyk gürrüň. Bu bir hesap gürrüň, düşünmer ýaly hendese gürrüň däldi. Muny hemme kişi düşünip bilýär bu gürrüňi. Ine Resulullah janyň ýaşaýşynyň gürrüňi. Halkyň zindigisini gözlemeli, emma oň zindigisini öz zindigiňe goşmaly däl kim? Hudaý Taala dinimizde bir gürrüň bar. Beren ýerinde şükür etmeli, ýok dem, o sabyr etmeli. Bu kyýamatda bar ahyr. Türkmen oba aýdýar. Ýorganyňa görä aýak uzat diýipdir. Ýerini bilip kepleseň, ýüzüň nury dökülmez. Jaýyn bilip harçlasaň, jübiň pul tökenmez diýipdir. Hetmen şu halkyňky ýanak bolmak däl ki, hemme gürrüň-de şoň üstünde. Hemmesi-de halkyň öýünden çürim. Gatnaşýanyndan çürim. O gelse, muňa öýüne barýa, oň öýi palan tüýsli, o meň öýüme gelse, näme hemme zat kemçilik. Dogry zat däldir. Zulum bolar. Ol bir äri bar, bir hanabada bar, bir erk adam bar, heleý oglaň şogy bilen işi ýok, zindigisi bilen işi ýok, olaň nefakasy bilen işi ýok. Oň gürrüňi juda gürrüň. Ol adamyň gürrüňi däl bi. Bi bir adamyň gürrüňi zähmet çekip otyr. Zenana toglaň şogy-da bilýär şuň zähmet çekip duranlygyny. Ýöne fakat ýanynda zeýrenip oturmadan başga işi ýok. Zulumdyr. Ezýetdir. Dogry zat däldir. Belkem bu gürrüň eşidende-de öňküden beter, Ahun bilmez bu zatlary diýip öz ýüküni agraltmasyn. Belkem bu zatlary eşidenden soňram Hudaý üçin nesihat bolup, belkem Hudaý äserin bersin kalbyna. Emma geleýliň Resulullah janyň ah derman gürrüňlerine, ki ynsanlar bu gürrüňlerden daş bolup, Zindigiden daş bolup, mähebbetden daş bolup, öýüniň arameşinden daş bolup, keýp edip zindigiden lezzet alyp, agzyndan süýji suw akyp ýaşap, ýaşap gezip ýörmeli gürrüňlerden daş bolan zamanda ýaşap gezip bäsda. Resulullaň ýaşaýşyny gulak asmaýa. Resulullaň gürrüňlerini meň zindigisine salmaly läden, hamana men Kurany özüm okyýan, terjimedar Kuranym bar, farsy tefsir kitaplam bar özüm, bu zatlara men ehtiýajym ýok diýip bu gürrüňler gulak asmaýa, ondan çürim zindigisinde-de arameş-de ýok-da. Näme? Resulullah janyň derman gürrüňinden habary ýok. Emma gel Resulullahyň sahabalaryny nagat kynçylykda emma lezzet alýarlar, yzyny gulak assana. An ibnil Akwa razyýallahu anh, Harajna ma'an Nebi sallallahu aleýhi we sellem ila Haýber fesirna leýlen. Sahabalaň biri aýdýar, Gije ugradyk Haýbere gaşyn diýýär. Bulaň zähmetini gözle, baýynki zindigilerine lezzetini gözle. Biziň il-günümizde zähmet ýok, Oň içinde zindigide aramyş-da ýok, nur-da ýok, bereket-de ýok, mähebbet-de ýok, sabyr-da ýok, ýöne batyry goýlan gurjak ýaly ýaşap-da adamlar. Fakat gurs atyp, daruhanaň içinde gününi iýmek gezipler. Hulasa gije ugrapdyrlar. Fekale raculun minel kawm li Amir, Ýa Amir, ela tusmi'una min huneýhatika? Ohan, Kän bolup barýarlar-da Haýbere gaşyn. Ohan şu jemiň içinde biri aýdypdyr, Eý, Amir, Amir diýýän şahyr adam, goşgy aýtýan adam. Eý, Amir, o gije barýas, bir goşgy oky ýadawymyz çyksyn-da diýipdir. Goşgy oky, ýadawymyz çyksyn-da. Amir-de düýesiniň üstünde müşdük, düýesinden düşüp, ohan goşgy okymana durupdyr. Jeňe barýarlar. Janyny orta oklamana barýarlar. Lezzet alyp barýarlar zindigisinden. Allahumma lawla ente mehtedeýna we la tasaddakna we la salleýna. Fagfir fida'an leke mettakaýna we sebbitil akdame in lakaýna. We alkiýen sekineten aleýna inna iza siha bina abeýna we bis siýahi awwalu aleýna. Hudaýa! Biz duşmana garşy barýas, biziň üstümize rahmat ýagdyr. Hudaýa bize sabyr ber. Hudaýa bizi gygyrdylar, biz-de baş üstüne diýip turduk diýipdir. Hudaýa bizi gygyrdylar, biz-de baş üstüne, janymyz gurban diýip turduk diýipdir. Hudaýa şu gygyrýan, ýagny Resulullah janyna, çagyran bize ynanýar, biz-de ynanarça badyrys diýip, goşgy goşman durupdyr. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem eşidipdir, gijäň içinde ses aýlanyp duran Muhammet, Men hâzâs-sâiq? Diýýän iýdip goşgy okyp barýan kim diýipdir. Oňam sahabalar aýdypdyr, Kalu Amir ibnül Akwa. Kâle sallallahu aleýhi we sellem ýerhamuhullah. Kâle Ömer ibnül Hattab razyýallahu anh, Wejebet ýa Nebiýallah. Keza fi Sahihil Buhari. Kim şo diýipdir Resulullahjan goşgy okyp barýar diýesin diýdip. Onda aýdypdyrlar, Heý, Amr ibn Akwa-da diýipdirler. Resulullahjan näme diýipdir? Hudaý şoňa rahmet etsin diýipdir. Bir adam aýrylanda Allah rahmet etsin diýmeýärler, şony aýdypdyr. Allah şoňa rahmet etsin diýipdir. Ýagny sahabalar bilipdir, şol adam barýaka, baranda jeňde şehit boljagyny Resulullahyň dogasyndan bilipdirler. Hudaý şoňa rehmet etsin diýipdir. Sahabalar aňypdyr, hususy şoňa Hudaý rahmet etsin diýdi, basymlykda şu şehit bolup aýryljak şo. Şehit-de bolýadam-ha. Hezreti Omar düşünipdir, aýdypdyr, Ýa Resulallah, wejebet! Ehe, Amyr jenneti boldy diýipdirler. Ýagny, Resulullah jan Allah rahmet etsin diýýär, Hudaý-da oň dogasyny kabul edip, rahmet edip, jennete salar diýdi-de. Bulary gör, bu buzurgwarlary gör, jeňe barýarlar, näme gürrüňler bilen barýarlar, näme bereketler bilen barýarlar, näme nurlar bilen barýarlar, näme lezzetler bilen we näme süýjülikler bilen barýarlar bular. Hudaý oňa rahmat etsin diýipdir. Oham oňa-da hezreti Omar aýdypdyr, E, wejebet ýa Nebiýallah! Hä, ol şehit boljak, özi-de öljek, ruhy-da jennete barjak, hökman behişdi, wajyp boldy behişt şoňa diýipdir. Yzyny alyp gideýliň. 170 kilometr geçirip, Haýbara ýetipdirler. Resulullah aleýhissalatu wessalam müňden kän sahabalary bilen وعندما وصل جيش المسلمين إلى مشارف خيبر قال صلى الله عليه وسلم لأصحابه قفوا Haýbaryň depeleri, galalary görnüpdir. Resulullah jan sahabalaryna duruň diýipdir. Bir doga okypdyr oham. Bir rowaýatda-da bar, Siriýa Halabiýede özi-de okypdyr, sahabalaryna siz-de şu dogany okyň, aýdyň diýip buýruk edipdir diýen rowaýat bar. Beherhal, Resulullah jan duruň diýipdir. Durupdyrlar. Oham doga edipdir. Allahumma rabbes semawati we ma azlalna we rabbel aradina we ma aqlalna we rabbeş şeýatine we ma azlalna we rabbir riýahi we ma azrayna. Fe inna nes'eluke hayra hazihil qarýe we hayraha we hayra ma fiha we na'uzu bike min şerriha we şerri fiha we şerri ma fiha. Eý ýer-gögüň eýesi bolan Allah! Ýer-gögüňdäki zadyň eýesi bolan Allah! Görünýän, görünmeýän äpetleň eýesi bolan Allah! We ösüp beren ýel we tozdup beren zatlaň-da eýesi bolan Allah! Hudaýa senden dileýäris şu görünýän Haýberiň haýryny bize nesip et. Şoň içindäki berekedi bize nesip et. Şoň içindäki gowy zady bize nesip et. Hudaýa şu obaň şerrinden bizi sakla. Şoň içindäki adamsynyň şerrinden bizi sakla. Şoň içinde her tüýsli zarar bize geljek bolsa şondan bizi sakla. Şu dogany etipdir Resulullah. Ýörüň indi ugrabereliň. Resulullahyň, aleýhissalatu wessalamyň, mübärek ýaşaýşynda kitaplarda bar, şu doga, şu duany her oba, her şähere girende aýtýanmyşdykda. Hudaýa şu obaň şerinden bizi sakla. Içindäki adamsynyň şerinden bizi sakla. Içindäki äpetlerinden bizi sakla. Hudaýa şu obaň gowusyny isleýän, obaň içindäki adamsynyň gowusyny isleýän. Obaň içinde näme gowy zat bolsa bize nesip et. Her oba girende şuny okaýardy diýipdir. Akdimu bismillah wedhulu ala barakatillah. Allaň ady bilen ugraň diýipdir. We Hudaýyň ady bilen-de gireris inşallah diýipdir. Ýörüň diýip ugrapdyrlar. Keza fi sirati ibn Hişam. Bir gysgajyk dersini aýdyp tamam edeýin. Üç-dört dagyga, dört-bäş dagyga wagtym bar, ony tamam ederin. Şol gürrüň yzyny alyp gitsek, indi Haýbara ýetdiler, şu taýda gonjaklar. Oň bu günküden wagt dar boljak. Haýbary gördi, doga etdi. Ýol boýunda Resulullah jan nefil namaz okyp gelýänmiş. Dili dogada Allah Tagalany zikr edip gelýär. Nagadar Hudaý üçin bi ynsanlar. Nagar Allah ýadynda bar bulaň. Näme doga edip otylar. Bulaň oglan uşagy ýokmy? Bular nä ogul gyzyndan çürim näjele ýerde Hudaýa biz sagaman barawereýli diýmändirler. Hudaýa göz düşüp duran çagalarymyz bardyr. Bu dogany etmek günä diýdigim däl ha. Bu dogany edibermeli bular-da gowy zat ha. Emma bulaň gaýratlaryny gözle bize gaýratlary ders berýär ha. E sen yzda oba ýatlarynda ýok bulaň. Şu mahal haja gidenlerden omra gidenlerden soraň Öý il-gün ýadyna düşýän, ah, sen oba ýada düşmeýär diýmeýämi? Şolaňky ýanak bular jeňe barýa. Oba il-gün ýatlaryna düşenak. Bulaň dogalaryny öw, öw bilen bular, bername bilen. Şunda Resulullahdan aleýhissalatu wessalamdan ders alan bir gürrüň bar gysgajyk. Pygambarymyzdan elli-altmyş ýyl soňra Kutaýbe diýen bir farmandeýi sipah barmyş. Şu Sipahy Yslam şi baryp Türkistan bölege, Türkmenistan, Uzbekistan tarapa baryp musulman eden ulakan bir daýaw zähmet çeken dinden çürim. Sahabalary we musulmanlary goşun-goşun edip sürüp, şi ýurtlardan geçip, baryp Türkistan Mawaraannehre gaşyn geçen adam. Baryp ol Samargandyň içine, Buhara tarapa giren adam. O o mantagada türk bölegi, Türkistan bölegi, heý bir kän millet, biziň milletlemizda, kän milleti özlerde goşunda, jeňde bir daýaw milletler, şonda Kutaýbe diýen şol leşgeriň başy heý bir gorkupdyr, okaýyn ybaratyny. We hâlehu emruhum, okyjagym taryhy yslamda senetli gürrüň. Se'ele an Muhammed ibnül Wâsi'. Görüpdir tarapyň goşuny beter kän. Gorkupdyr bu baş. Birniçe kitaplarda şu gürrüň Efganystanyň paýtagty Kabul feth boljak bolanda diýip aýdylýan gürrüňde bar. Häzir yslam girmäkä. Pygambarymyzdan elli-altmyş ýyl soňranyň gürrüňi. Muhasere edenlerinden soňra musulmanlaryň başy aýdypdyr, Biziň içimizde serbazlaryň içinde Muhammed ibn Wasyg diýen bir öwlüýä adam bardy, irde şo getiriň diýipdir. Bir teberrik adam şoňa doga etdirip, goşunyna ämin diýdirip, o hem girjek bolýar-ha şo kafyrlaryň ýurduna. Heý, bulaň gowy adamdygyny. O hem ogrynça gözläpdirler, müňlerçe adamlaryň arasynda, Fekile huwe zâke fil meýmene câmihun alâ kawsih yubasbisu bi ismaihi iles-semâi. Onda ogrynça görüpdirler, goşunyň sag tarapynda özüniň tir-kemanyna daýanyp, barmaklaryny ýokaryk galdyryp aglap, Muhammet ibn Wasyg doga edip duranmyşdy, Hudaýa bize kömek ber! Hudaýa din üçin barýas, Seniň üçin barýas, Yslam üçin barýas, Kuran ýaýrasyn diýip barýas, Özüň bize arka bolsun diýip aglap doga edip duranmyşdyk. Muhammet ibn Wasyg diýen bir öwlüýä adam şo goşunyň içinde, Pygambarymyzdan elli-altmyş ýyl soňram. O hem habar beripdirler. Barmaklaryny galdyryp, aýasyny galdyryp doga edip otyr, biz zat diýmedik diýipdirler. Kuteýbe aglapdyr. Fawallah! Tilkal asabi ahabbu ileýe min mi'ati alfi seýfin şehirin we şahsin tarir. Inşaallah, şi şäheri şun feth etýäs diýipdir. Allah bilen ant bolsun, şoň barmaklary asmanlara gaşyn galyp doga edip otyr, meň ýanymda 100000 jowan oglan eline gylyç alyp durandan şo maňa ähemiýetkärräk diýipdir. Inşaallah, şoň dogasy kabul-da bolar, şun-da feth ederis diýip. Öýle namaz okyp ugrapdyrlar, ikindini şo şäherde azan çekip okypdyrlar. Öýle namaz okyp ugrapdyrlar. Ikindiň azany şu kafyrlaryň şäherinde çekip okypdyrlar. Resulullah janyň şol bernamalaryndan ders alýarmyşjyklar. Resulullahyň ýaşaýşyny göz öňüne alýarmyşjyklar. Ondan çürim zindigilerinden lezzet alyp süýjülik bilen gidýärmişjikler. Ondan çürim öwlüýä bolup ýaşapdyrlar. Zindigisinden lezzet alyp ýaşapdyrlar. Meger zindigiden iň muhim zat adam zindigisinden lezzet alyp süýjülik bilen ýaşamak dämi? Hawa. We gabrynda we ahyratynda gönenmek dämi? Hawa. O-da Resulullah janyň ýaşaýşynyň üstünde bar. Indi bir adamlar gör, Resulullah jan Haýbere girip, gören girmäkä, görende duruň diýipdir sahabalaryna. Doga edipdir. Eý, asman we ýeriň eýesi! Eý, ýer-gögüň we arasyndakyň eýesi! Şu obaň gowusyny dileýäs, şu obaň şerinden sakla. Şondan-da ders alyp, bulary görüň we bereketli ýaşapdyrlar. Allah Tagala kalplaryňyzy, ýüzi-gözleriňizi, öýleriňizi nury iman, mähebbet, bereketden doly etsin, inşallah. Hudaý Tagala Resulullah janyň husus bir halys mähebbeti we zindigimizde ýaýradyp, biz-de ýaşaýşymyzda süýjülik almak nesip etsin, inşallah. Hudaý Tagala ýurdumyz parahat bolup, Watanymyz emniýet bolup, ulamalarymyz we milletimiziň ittihad we agzybirliginde gowlukda ýaşamakdan aýyrmasyn inşallah. Maryzlarymyza-da Allah Tagala şypa bersin. Musafyratda, gurbatda, hyzmatda we beýleki muşkilli doganlar Allah Tagala hemmeleriňkini asan edip ýar bolsun inşallah. Bir Alham, üç Kulhuwallah, Sure-i Falak we Nas goşup okaýaýlyň, ötenleň-de ruhuny hoş edeýliň inşallah. Okyber. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun we selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Birniçe maryzlamyz bar, müşgilli doganlarymyz bar, hanabady gibi daşarda gaty kynçylyklarymyz bar diýip hatmy tesbihler, hatmy tehliller, Kurany Kerimler bar. Gapbar ahun Magtym Halwat agam Tahsyryň ogly. Ilahi amin. Amin da. Da. Il günümize doga ediyor. Ilahi amin. Ilahi amin. Kabuldyr inşallah dogalar. Amin ya ilahel alemin. Amin ya mujibed da'avat. Ilahi amin. Içerde daşarda hemmelerine doga ediyor. Agzybirlik, emniýet, parahatçylyk, mesjit medreselimiz ýörüp durmak, içerilerde mähebbet bolsun. Ilahi amin. Hiç puç zadyň üstüne dargamasyn hanybadylar. Amin jan Hudaý. Amin ya ilahel alemin. Amin ya kazyýel hajat. Kabuldyr inşallah. Allah Taaladan gaty umydy bardyr. Amin jan Hudaý. Amin jan Hudaý. Amin ya ilahel alemin. Amin ya erhamer rahimin. Amin ya mujib bi rahmetike ya erhamer rahimin. Maşallah. Ýoldaşlaryňyzy-da ýadyňyzdan çykarmaweriň. Barakallah.